Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Biz bugün Türkmen aýdymsa sunugatynyň ägirdi meşhur Halipa başy Türkmenistanyň halk artisti Ataway Çargulyň döwletde ojagyna mihmançylykda. Bugün ýygnanmamyzyň esas sebäbi bolan bolsa Ataway Halipaň mehriban ogly biziň zehini bagşymyz Kuwat Çargulyň Ataway Halipaň 4 aýdymy birleşdirip şol aýdymlaryň esasyny Türkmen aýdymsadyna entek edilmedik işi ýoly goýupdyr. Bolan bolsa bir ajaýyp adam ömründen söhbet açan video klip taýýarlapdyr. Ene ýanymda da biziň halipalarymyz bar, kardeşlerimiz bar. Türkmenistanyň at gadanan medeni dişgäri Kadir Atabayew, meşhur alpbarjylar Ýeňiş Muhammed Guliýew hemde Serdar Bekberdiýew. Ataway Halipaň döwletde ojagyna mihmançylykda. Mehremdin tem, sıpaydın, sadadın. Gögünleri ılham paylan yoğdadın. Sunugot ummanını äpet adadın. Aydımda öz yolun koyun Ataway. Şirin aydımların ajaýyp sadly. Senin adın il içinde soragly. Halk aydymlaryň bilen bollun il ogly. Türkmen toýlaryny sowan Ataway. Toy bayramda sisin batly ýanglanyp, her aýdymyň hüwüs bilen dinlenip, o wazyňa gamgyn gögün hiňlenip, soňlan ömür goşan Ataway. Belen sesine ähli insan hayrandır. Adywadan zemin içre ýaýrandyr. Ýewropada süýji dilin hayrandyr. İl bagşy adyny alan Ataway. Aydyma gyýgyryp soňky deminde, hosarlaryň ýüzün sallap deňinde, baky uqa gitdiň halal öýüňde, yüreklerde baky ýaşar Ataway. Ataway Halipaň özi ýogam bolsa, bu türkmen halkyna miras goýan ajaýyp aýdymlary, şular ýaly balalarynyň, perzentleriniň, şägirtleriniň dilinde ýaşaýar. Adam var mı ka? Esselamu aleyküm. Bize yitirmedi gözlek gelenler. Wagt geleniňi de ýaşy bolun, ýöne bize ýa-gydymda goda bolupdy. Birak giýje alaýdyňyz da. Görüşmäge görelem. Salam. Sen mehirden nol gözlerine seredip, gyýdy ýüregimiň töründen orna alan söýgü sözlerini aýtmagy derek, men bugün saňa şu haty ýazmaga mejbur boldum. Hawa, şu haty. Ýadyňdamy ikimiziň ilkinji doşlugymyz? Biz şeýle şadyanlyk, şeýle bagtlydyk. Ajy günlüň bardygyndan habarsazdyk. Indi o günler o pursatlar qaytalanmaz. Bağışla meni. Inem atamyň sözüni ýykyp bilmedigim üçin. Bu hat saňa ýatan söýgü hatlarymyzyň iň soňkysy. Çünki indi men özüme ýat bolan başga biriniň maşgalasy. Ikimiziň arzu hyýallarymyzyň ehlisi buç boldy. Hoşga ömrümiň qaytalanmajak bahary. Birden biz biri-birimizden aýra düşdük. Biz nädip? Beýle pikirler asla bolýma getirmem.
Senden emek olarsın. Çanınma. Elbette. Men ömrümü bahar. Gözlerinde menim yok, sen üye bedel. Nemişin ağlayan, sadiyan gödül. Yatlayan güneşim, tılla derlerim. Kulpuğun tasıdım, gidin yerlerim. Yatlayan güneşim, tılla derlerim. Kulpuğun tasıdım, gidin yerlerim. Kıyılık dünyasından gitmezden ol. Nem için ağlayan sadiyan gödül. Kıyılma gidyendim doğduk öyünden. Bahtını taparsın zaman söyülsem. Ağlama gidyendim doğduk öyünden. Bahtını taparsın zaman söyülsem. Çoktan çıkma yoktur oğlum. Veren yerine iyi işin ölüyorum. Tamam. Tamam. Hak yaptım. Benim yolum burada. Ya yaman görýänim başyň gowlanım. Ya birinden kimmi saylan oglanım. Vahaglap koymadım oturur yerde. Göğe eğsilyendi buluşun derde. Vahaglap koymadım oturur yerde. Göğe eğsilyendi buluşun derde. Yok ağla bugün ayıp gülme. Kıyılıp dünyan sana kaydıp verilmez. Ağlap koymadım oturur yerde. Göğe eğsilyendi buluşun derde. Ağlap koymadım oturur yerde. Göğe eğsilyendi buluşun derde. Ağlap koymadım oturur yerde. Göğe eğsilyendi buluşun derde. Buluşun derde. Buluşun derde. Olur mu? Elbette olar. Sonra ömrümün ýaly. Söýgüde gossak gelmi, yaşatlık. Söýgüde mi? Hawa söýgüde. Başgalarň söýgüsinden habarym ýok gülüm. Ýöne ikimizin söýgümizde gossa orun bolmaz. Ene görersin. Şeýleme. Sen bir heli öňjäň bolupsyňmy? Ýokla. Duşuşmak islesek de näçeler? Duşuşmakdan ejid gelýär güýjümiz. Wah, aýralyk bolýamy alaşsyz. Gel, birek-birekden arda bolalım. Boş hyýal izine tirkän ekeni. Durmuşda alla we erkän ekeni. Yürekler bir, ýollar bir däl ekeni. Gel, birek-birekden arda bolalım. Tavırlı günüdü Ike geçiryen Sen uğrumda lelemin Göz yaşlı kalyan Udak geceyi kalyan Öz buluşmuş hayran kalyan Sen yoluma
Sana dürüst çıktım ince aydımı Yarılsızlık allı canım illin yazımı Uzak gece yıkıvalyan Öz buluşmuş hayran alyan Sen yolma Ömrümün ýaly. Aydymlarymyň söz başy. Bugün senli günleri ýatlamak maňa hem agyr, hem ýakymly. Çünki ömrümün eň bagtly günleri sen bilen geçdi. O günler maňa şeýle edi, şeýle mehriban. Akbalyň şylşyrymly ýollary bizi birekden aýyra saldy. Biz o ýollarda adaşdyk. Biz o ýollarda söýgüýmiz, ýaşlamyz bilen